kardeşler, sağman oturmuşsunuz. Yine de sizin bilen tele yayılımlar arkalı, duşup bilyenliğime, öğren şat. Bugün ben sizin bilen ayratın bir tema var da gürrün etmek isteyen. Bugünkü gürrün etcek temamız bu Hudaýyň mukaddesligi baradadır. Hudaýyň mukaddesligi, Hudaýyň päkligi, Hudaýyň arassalygy, Hudaýyň kämilligi barada gürrün ederiz. Bu gaty wajyp temalaryň biri. Bütün mukaddes kitapda Hudaýyň mukaddesligi barada 600'den köprek yerde gürrün edilýär. Hudaýyň mukaddesligi bu nähili. Gelin häzir ilki bilen bu gürründeşligimize başlamazdan ozal İşaya peýgamberiň, ýani köne ähteki iň tanymal, iň beýik peýgamberleriň biri olan İşaya peýgamberiň durmuşundan, onun kitabından häzir bilelikde okalyň. Ol hem Hudaýyň mukaddesligi bilen duş boldy. Gelin bunyň nähili bolanlygyny okalyň. İşaya peýgamberiň kitabynyň 6-njy babynda şeýle zatlar ýazylan. Uzya padşanyň ölen ýyly beýik hem şöhratly tagtyň üstünde oturan Taňryny gördüm. Lybasynyň saýy ibadathanany doldurýardy. Onun ýokarsynda seraflar durdy. Hersiniň 6 ganaty bardy. Olar ganatlarynyň ikisi bilen ýüzlerini, beýleki ikisi bilen aýaklaryny büreýärdiler. Galan ikisi bilen de uçýardylar. Olar biri-birlerine şeýle diýdi. Hökmürowan Reb mukaddestir. Mukaddestir, mukaddestir. Tutuş älem onun şöhratyndan doludur. Olaryň sesine gapynyň söýeleri sarsdy. Hudaýyň öýü tüsseden doldy. Men hem şeýle diýdim. Meniň dat günüme men helak boldum. Çünkü men agzy murdar adamdyryn ve agzy murdar adamlaryň arasynda ýaşaýaryn. Ine gözlerim şany hökmürowan Rebbi gördü. Onsoň seraflaryň biri maňa tarap uçdy. Onun elinde gurbanlyk sypasyndan ätişker bilen alınan, köräp duran köz bardy. Seraf közü agzyma değirdi. Degirip şeýle diýdi. Ine bu köz dodaklaryňa değdi. Indi yazıklaryň ayrıldı. Günälerinden saplandyň. Soňra Rebbiň sesini eşitdim. Ol, kimi iýbereýin, biziň üçin kim gider, diýdi. Men, ine men, meni iýber, diýdim. 6-njy babda İşaya peýgamber özünüň Hudaý bilen duş bolanlygy barada ýazýar. İlki bilen ol 4 tarapdan gelen seraflar, ýani Hudaýyň daş döwründäki periştelerini gördüm. Olar näme diýerdiler? Olar giýje gündüz Rebbe, hökmürowan Reb mukaddestir, mukaddestir diýip onu şöhratlaýardylar. Hudaýyň mukaddesligine, gökleriň padşalygynda bütün perişteler hemişe Hudaýyň mukaddesligine aýdýarlar we ona secde edýärler. Yankı mukaddeslik, Hudaýyň päkligi, Hudaýyň mukaddesligi İşaya peýgambere aýan boldy. Ol mukaddesligi gören badyna İşaya peýgamber näme etdi? Ol gaty gorkdy we yüzüne Hudaýyň seredip bilmedi. Ol, meniň dat günüme men helak boldum diýip gorkdy. Çünkü men agzy murdar adamdyryn. Agzy murdar adamlaryň arasynda hem ýaşaýaryn diýdi. Bu täsin zat. Hudaýyň mukaddesligini gören wagtynda ol eýýäm özünüň günälidigini duydy. Seredin şu taýda ýazylan ýerde Hudaýyň mukaddesligi aýan bolan wagtynda hiç bir perişteleriň biri ýa-da Hudaýyň özü İşaya peýgambere sen bir günäli, sen günäkär, sen agzy paýyş adam, agzy arassa däl adam diýip aýtdymy? Yok. Hiç biri İşaya peýgambere hiç bir sözde
Aytmadılar. Emma İşaya peygamber Hudaýyň mukaddesligini, onun päkligini, onun arasadygyny gören wagtynda näme etdi? Yüzünü gizläp, "Dat meniň günüme, men agzy murdar adamlaryn" diýip öz günäsini boyuna aldy. Bu nähili täsin zat. Hudaý onu hiç bir hökm etmedi. Emma Hudaýyň mukaddesliginiň özü İşaya peýgambere özüniň nähili adamdygyny açyp görkezdi. Bu edil öz suratyny aynada gören ýaly. Köp adamlar näme diýdi? İncilde yazılan, olar aynada görýärler, öz suratynyň nähilidigini, özüniň hapadygyny, günäkärligini görýärler de, şol bada aynadan aýrylan wagty unutup, yine öz ýollary bilen gidiberýär diýip ýazylan ýerler bar. Emma Hudaýyň mukaddesligi bir ayna ýaly. Onu gören badyna her bir adam özünün günahligini açık ve aydın duyar. İşaya peygamberiň durmuşunda da şeýle zatlar bolup geçti. Hudaýyň mukaddesligi ayan bolan wagtynda ol özünün günahligini gördü. Täsin galdyrýan zatlar. Hudaý ýene de yekeje sözde aýtmady. Geldi de näme etdi? Şol seraflaryň ýa-da perişteleriň biri yanıp duran közü getirdi de İşaya peygamberiň ağzına bastı. Näme üçin? Sebäbi men agzy murdar adamdyryn ve agzy murdar adamlaryň arasynda ýaşaýaryn diýip, ol öz günahlerini Hudaýyň öňünde boyun aldı. Ve perişte geldi de ol yanıp duran közleri onun ağzına bastı. Ve sonra näme diýdi? Senin bu közde odaklaryňa değdi. Indi yazıklaryň senden ayrıldı. Günählerinden saplandyň diýip Rebbiň periştesi İşaya peýgambere yüzlendi. Ondan sonra İşaya peýgamber Rebbiň sesini eşitdi. Rebbiň sesi şeýle diýdi. Meniň üçin kim gider? Kimi iyi vereyin? Bizim üçün kim gider diýip Reb seslendi. Yani Hudaý seslendi. İşaya peýgamber bu sese ine meni iwer diýip jogap berdi. Ondan sonra biz taryhy bilýäs. Yankı aýatlary okan wagtymyzda biz bilýäs. İşaya peýgamber gaty agyr döwürde, halkyň şeýle kıyınçylykda, günählerde ýaşan wagtynda Hudaýdan yüzünü öwürüp, günähe batyp, başka butlara secde edip, gaty bir kıyın döwürde ýaşap geçen peýgamberdigini görýäs. Hudaý bu halka öz islegini, öz sözünü yetirmek üçin kimdir birini gözleýärdi. Şol gözleýän adamı İşaya bolup çykdy. Emma Hudaý üçin gitmezden ozal, Hudaýyň tawşyrygyny yerine yetirmezden ozal, İşaya peýgamberiň özünün günähleriniň bagyşlanmagy, agzynyň arassalanmagy wajypdy. Täsin zatlar bolup geçýär. Serediň Hudaýyň mukaddesligini gören wagtynda özünün günähligini boyun alýar ve towba edip günählerden el çekýär. Hudaýyň periştesi gelýär de onun günählerini bagyşlap, onun agzyna arassalayar. Diňe şondan sonra Rebbiň sesini İşaya eşidýär. Bizim üçün kim gider? Kimi iyi vereyin? Diyen wagtynda bu sesi İşaya eşidip, ine men Rebbim, meni iyi ver deyip yüzlendi. Näme üçin köplenç adamlar Hudaýyň sesini eşidip bilmeýärler? Näme üçin Hudaý giýje gündüz yüzlenýär? Gürleýär her bir adama, emma adamlar Hudaýyň sesini eşidip bilmeýär. Hudaýyň sesini eşitmek üçin ilki bilen sen Hudaýyň mukaddesligini görmeli. Onun mukaddesligi sana ayan olmalı. Senin günahliligin ayan olmalı. Ähli günahlarına towba edip, günahdan el çekip, saplanmasan, sen hiç haçan Hudaýy görüp hem bilmersin. Hudaýy eşidip hem bilmersin. Hudaý üçin hyzmat etmek üçin bizim mukaddes ýaşaýyşda ýaşamamız, Hudaý üçin bir zatlar etmek üçin, Hudaý üçin gitmek üçin bizim günahlardan saplanıp, günahlardan bütünley
yüz öğürüp doğrulukta yaşamağımız, mukaddeslikte yaşamağımız katı vaciptir. Gelin hazır təze əhddən yine de kəbir ayetleri okalım. Petrus'un 1. hatında 1. babın 15. 16. ayetlerinde şöyle yazılan: Eysem sizi çağıranın mukaddes bolşiyalı, ähli adım qılımlarınızda mukaddes bolun. Sebebi mukaddes bolun. Çünkü men mukaddeslerim deyip yazılıptır. Bizi çağıran Huday mukaddestir. Şonun için ähli durmuşunuzun ähli yerinde siz de mukaddes olun. Maşgalada, öyde, işleyen yerinizde, yaşayan yerinizde, durmuşunuzun ähli oblaslarında siz de mukaddes olun. Çünkü neme diye? Sebebi mukaddes bolun çünkü men mukaddesdirim deyip yazılan. Eğer bizi çağıran Huday mukaddes bolayan olsa, onda biz bütün yaşayışımızda mukaddes bolmalıdırız. Çünkü bizi çağıran mukaddes bolşiyalı bizim hem şeyle olmağımız katı vaciptir. Yoksa biz Huday için hiçbir zat edip bilmeriz. Yine de Yevreylere yazılan hatta şeyle zatlar var. 12. babda 14. ayette hemmeler bilen parahatlıkta yaşamak, mukaddes bolmak için tağalla edin. Mukaddes olman hiç kim Rebbe görüp bilmez. Mukaddes bolman hiç kim Rebbe görüp bilmez. Yankı İşaya peygamberin durmuşuna yine de dolanıp gelelim. İşaya peygamberin durmuşunda näme zatlar gördük? Günahlarına tövbe etmen, İşaya Hudaýyň sesini eşidip bilmedi. Diňe Hudaýyň mukaddesligine oňa ayan bolan wagtynda ol günahlarına tövbe etdi ve günahlarını boyun aldı. Günahlarından temizlendi ve ara salandı. Diňe şondan sonra Hudaýyň sesini eşitti ve onu Hudaý büyük bir hizmata, yani bütün halka öz erkini, öz sözünü, öz islegini ayan etmek için İşaýany hizmata çağırdı. Günahlar aradan ayrılandan son ol Hudaýyň sesini eşitip başladı. Yevrelerde yazılan hatta näme diye? Mukaddes bolman hiç kim Hudaýy görüp bilmez. Hakykatdanam mukaddes bolman hiç kim Hudaýy görüp bilmez. Seredin, başlangıçta Adam ata bilen Hawa yaradılan wagtynda olar bütünley mukaddesdiler. Hudaýyň mukaddesligini olar görüp ve eşidip bilýärdiler. Olar Hudaý bilen bir yerde oturup Eden bağında yüzbeyüz görüşüp, gürleşip, gatnaşykda bolýardylar. Haçanda olar günah eden mahalı, olar günahly boldular. Olar Hudaýyň yüzüne seredip bilmediler. Onun bilen birlikte bir yerde gatnaşyk edip bilmediler. Näme üçin? Sebebi günah bilen mukaddes Hudaý bir yerde bolup bilmeýär. Şonun üçin olaryň Eden bağından kovulmagy gerekti ve Hudaý bunu etdi. Ve onları Eden bağından kovup çıkardı. Neticede bütün adamzat günahly oldu. Ve onlar Hudaýyň yüzünü fizik taýdan görüp bilmediler. Hudaýyň sesini gereklisi ýaly duyup bilmediler. Şol günahnyň netijesinde biz Hudaýyň şöhratyndan mahrum olduk. Bu problemi uzağa çekmedi. Hudaý yine de qaytarıp adamları halas etmek için, günahlarından temizlemek için, onları yine de mukaddes etmek için, özünün yekece oğlu olan İsa Mesih'e, bütün adamzadın günahı için yere iyi verdi. İsa Mesih'e iman arkalı, biz yine de mukaddes olmağa mümkünçilik aldık.
İsa'nın mukaddesligi bize singdi. Çünkü biz onu iman bilen kabul ettik. İsa'nın doğruluğu bize singdi. Çünkü biz onun doğruluğu arkalı doğru olduk. Çünkü ol günahların muzdunu töledi. Yine de mukaddes demek, näme demek? Belki sizin gözünüze her hili zatlar gelýändir. Mukaddes demek sözün özü näme? Mukaddes demek ayrılıp koyulan demek. Yani köne ähde yadınıza düşýän olsa, Hudaý İsrail halkını özü için menin halkım deyip sayladı. Ol beýleki halklardan, beýleki milletlerden ayırıp özü için aýratyn bir halk edip sayladı. Ol halk Hudaýyň mukaddesligini, Hudaýyň dogrulygyny bu beýleki halklara misal hükmünde görkezsin ve menin bilen yakyn yaşasın, menin şöhratymy, menin mukaddesligimi bu halkın üstü bilen görsünler deyip olary saylapdy. Indi häzir täze ähde İsa Mesih'e iman edenler, Hudaýyň ýygnagy, her bir iman eden adam Hudaý tarapyndan saylanyp aýratyn ayrıldı. Olar mukaddeslikte, doğrulukta, päklikte, arasalykta yaşasın ve menin mukaddesligim olarda görünsün deyip sayladı. Yine mukaddeslik. Mukaddeslik bu günahdan el çekip doğrulukta yaşamak diýmegi anladı. Kadırlı iyileşim, kadırlı dostum. Sen Hudaýyň mukaddesligini gördün mü? Hudaýyň mukaddesligi sana ayan oldu mu? Sen özünün günahliligine, günahların içinde yaşayanlığını duyarsın mı? Eğer hakikattan duyan olsan, onda İşaya peygamber ýaly. Korkma ve bolşun ýaly Hudaýyň ýanyna gel. Kudrety güýçli mukaddes Hudaý. Men bir günahly adam ve günahly adamların arasında yaşayan. Men bilmeýän sen nähili günahlarda yaşayanlygyny. Sen özüň Hudaý sana näme zady ayan eden olsa, nähili günahlarda yaşayanlygyny sana ayan edip sana belli eden olsa, şol günahları boyun al da Hudaýyň öňüne gel. Hudaý seni höküm etmez. Hudaý seni arassalar ve senin günahlarını bağışlar. Sana täze yaşayış verer. Ondan sonra sen Hudaýyň sesini eşidip başlarsın. Hudaýyň päkligini, Hudaýyň arassalygyny, onun seni nähili güýçli derecede söýýänligini öz durmuşunda görüp başlarsın. İlki bilen sen bu birinci ädimi ätmelisin. Hudaý ertir akşam sana seredýär. Kimi iyi vereyin, bizim için kim geçecek deyip, Hudaýyň gözleri gökten yere tarap, hemişe seredýändir. Bugün şol Hudaýyň gözleyen adamı sen olup bilýän. Sen bunu isleýär misin? Sen päk durmuşda, arasalykta yaşamak isleýänmi? Günahlarına bağışlanma kazanıp, ebedi yaşayışa eýe olmak isleýänmi? Onda İsa Mesih'e iman et de, bugün Hudaýyň ýanyna gel. Hudaý mukaddesdir. Hudaý mukaddes bolman, hiç kim onu görüp bilmez. Hiç kim onu duyup bilmez. Mukaddes bolman, hiç kim ebedi yaşayışa, Hudaýyň cennetine düşüp bilmez. Sen öz güýjüň bilenme, öz dogrulygyň bilenme, mukaddes bolup bilmeýän. Sen diňe İsa Mesih'in mukaddesligine iman eden wagtynda, İsa Mesih'in halaskar ve Rabdigine iman eden wagtynda, onun doğruluğu, İsa Mesih'in mukaddesligi sana singer. Sen onu iman arkalı kazanıp bilersin. Ve Hudaýyň mukaddes boluşy ýaly sen de mukaddes bolarsın. Goý Hudaý sana akpata versin. Yine de geljekli gepleşiklerimizde Hudaýyň mukaddesligi barada, bizi mukaddeslige çağırışı barada yine de gürrüň ederiz. Hoş, sağ olun.